Ankara şäherine geçirilen 48-nji Halkara Çağlar Festiwalyna ýurdumyzda wekilçilik edip, Aşgabat şäher häkimliginiň jahan döwürçilik merkezinden çağlar tanıtmalar gatnaşdylar. Her ýerde geçirilen bu festiwalda dünýäniň dürli künjütlerinden çağlar tanıtmalar hemde wekilleri gatnaşyp, öz sunatlaryny görkezýärler. Festiwala Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan gatnaşdy. Ol festiwala gatnaşmagy Türkiýe gelenekleri üçin mehmanlara hoşallyk bildirdi hemde festiwalyň netijeli we üstünlikli geçmegini arzu etdi. O festiwala dünýäniň 27 döwletinden dörejil toparlar gatnaşdylar. Festival çağlarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary ýoly goýmagy we berkitmegi, olaryň dörejil ukyplary ösdürmek hemde meden hyzmatdaşlygy giňeltmegi maksat edilýär. Halkara festiwalla watanymyza wekilçilik eden Jahan Dörejil merkezinden çağlar tanıtmalarının agzalary joşgurly çykyşlar bilen çäre gatnaşanlarda uly täsirler galdyrdylar. Olaryň ajaýyp çykyşlary Türkmenistana çağlaryň hemme tarap bilen ösmegi, şol sanda medeniýet we sunat ugrulary boýunça öz ukyplaryny görkezmekleri we zihinlerini açmaklary üçin hemme mümkinçilikleriň we şertleriň döredilýänini aýdynlyk bilen görkezdi. Gahrman Hydamyzyň başlanýşlary we taýsy taýdanlary netijesinde 2020-nji ýylda açylyp bolanmagy berilen Jahan Dörejil merkezinde häzirki wagtda çağalara sunatyň durly ugrulary boýunça ukyp başarlyklaryny ýüze çykarmaga giň mümkinçilikler döredilen. Merkezin çağlar tanıtmalarının Ankara'da geçirilen 48-nji Halkara Çağlar Festiwalyna eden üstünlikli çykyşlary oňa gatnaşanlaryň kalbyna ýakymly duýgulary oýardy. Gahrman Hydamyzyň saýasynda we arkadaky gahrman serdarymyzyň başçylygyna häzirki wagtda milli medeniýetimizi we sunatymyzy kämilleşdirmek, medeni ulgamda halkary hyzmatdaşlyk hasy ösürmek ugruna tutumly işler alınıp barlýar. Türkmenistany we daşary ýurtlarda ýyzlar geçirilen halkary festiwallar, konsertler, dörejil forumlary Türkmen halkynyň medeniýetini we sunatyny gadanan üstünliklerini ýeňden wagt etmekde, halkymyzy täze üstünlikler ruhlandyrmakda, dünýä döwletleri bilen dostluk gatnaşyklaryny kämilleşdirmekde uly ähmiýet eder. Jahan Dörejil merkezinden çağlar tanıtmaları Ankara'da geçirilen halkara festiwalyna çykyş etmäge döredilen mümkinçilikler we berilen himayet golluglar üçin Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaky Gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar.